Musulman doganlarymyň tarapyndan bir meseläni sorap, şonuň mezhep boýunça, Hanefi mezhep boýunça açyklamaklygyny islediler. Gürrüň nämäň üstünde, gynansakda nagadar ahun mollalar hemmesä de, bizde jamaaň bir gyşry. Jamaada muhtelif senf adamlar bar, muhtelif jamaatlar bar, dükderler, şatyrlar, çörek bişirýärler-de. Şoňa meňzeş teraşkarlar, perestarlar, mühendisler, muhtelif. Her gaýsynda gaw-teleke bar. Her gaýsynyň içinde nebsiniň ugruna çapyp beren bar. Her gaýsynyň içinde öz eden ähdi-peýmanyna durmany millete hyýanat edip beren bar. Ýöne gawdan gawutsa bar. Her jemaatda gaw teleke bar, ahun-mollada-da gynansak-da bar. Ozam täzeden bir sürgün ýördüpdirler türkmen ili arasynda. Kimiň tarapyndan şi nagadar nebsine büýrübilmäni, nebsiň ugruna çapyp beren ahun-mollalaň tarapyndan. Kuran okaýarlar diýýär. Ozam beýle-seýlek sms iberýärler diýýär. Ýöne kem, fezaýy mejazy ýazyp goýupdyrlar, biri maňa iberdiler. Şeýle-şeýle meň ýanymda hatmy Kuran bar. Eneňe gerekmi, ataňa gerekmi? Şumar telefonyňa goýup. Gyýmat näçe, men gyýmat belledemak, näçe berseň bera diýmeklikleri. Ýa türkmen ilatyny şu wagt sen täzeden bäri görýärsiň. Ahun mollaň-da, karylaň sany azaldymy? Ol çadyrlarda zatlarda kary pul berip okytýarlar. Ýa görseň Marahym inälekem öwde aradaý bolar, nagadar karylar alty günlükleýin hatm etýäs, hatm etýäs diýip aýlanyp, ýa görseň bir aýlaýyn bolsun, 29 günem bolsun şolara öwünden pul gürrüň etmeklik, ýa ahyrda şolara milletden üýşürip pul almaklyk, şunuň hokmy näporum diýip soradylar. Dykgat ediň musulman doganlarym wada. Indi bagan menä şuny okaýamda utandym özüm. Falan ahun diýip adyny ýazypdyr mende. Fezaýy mejazyny internetiň üstünde ýaýradypdyr küle tarap. Ba salamu hassenabaşi. Ahun bolup oňa salam bermesi dogry. Salam diýenleriň mutabyk sünnet adyndan Esselamu aleýkum ýa Selamun aleýkum bolýar. Ba salamu hassenabaşi. Salam bermesi dogry. Soran hulasa haýyr dogalar edip, eger kesiler her wagt hatmy kamyly Kuran has, her kime bir kamyl hatym gerek bolsa, meň ýanymda bar diýipdir. Be surda amade tähwil has diýipdir. Ve hemin ki darem mihana, şu wagt okyp durha diýipdir. Bilýäňmi? Kuran okyp durha ýazan bolmaly. Der surete niýaz we tamaýul, kime gerek bolsa hatmy Kuran, meň hasyma pibime gelsin, men niýe hatmy Kuran berýän diýýär. Kim palan ahun? Şumat ruhuny goýupdyr. Eger der muny hazine sual dali, näçe bermeli diýip maňa sorasaň, onda men diýe, meblag taýynly mümkinem, gyýmat belledemak maňa diýipdir, näme berseň beramaly diýipdir. Soramda, Allah hidaýat etsin, utanmany beýle şeýle muny pahş ediň diýip, adyny ýazyp, familiýany ýazyp, şumat ruhuny goýupdyr. Näme diýmeli şuňa? Dykgat musulman doganlarym, Bir gürrüň bar, şuny eger düşünilse, şu gürrüňiň hemmesi hatam bolýar. Gerek gürrüň däl şo. Hatym bar, eneme hatym çykaweri, atama hatym çykaraweri, falan edeweri, şu bir gürrüň bar, şuny düşünseň bar ahym, asyl şu gürrüň düýpdürşe bilen üzülýär. Näporun? Reddul Muhtarda men gördüm, Fetawi Feridide-de gördüm. Ki, men şu wagt sogap, ýagny bagyşlamaly bolsam, farz namazymda sogap bagyşlap başarýan, nefil namazymda sogap bagyşlap başarýan, Kuranymda sogap bagyşlap başarýan, sadakamda sogap bagyşlap başarýan, näçe adama bagyşlap başarýan. Fetawa Feride diýipdir, Her näçe adam bagyşla, Allataň fazlyndan umyt bar, hiç kime kem etmäni barabar-barabar bersin diýip. Hamana, şu men hatmy Kuran okaýan, men hem-de başardygymdan her gün Kuran okaýan. Onsoň men hatmy Kurany okaýamda şu hatmy Kuranymy fakat eneme bagyşlasam, ýa atama bagyşlasam, ýa on adama bagyşlasam, ýa ýüz adama bagyşlasam, ýa müň adama bagyşlasam, parh etmeýär diýipdir kitap. Hemmesine barabar hatym her gaýsyna jüdägäne hatmy Kuranyň sogaby berilýär diýýär. Müň adama bagyşladyňmy, müň adama hatmy sogap. Bir adama bagyşladyňmy, şo bir hatym bir adama. 100 müň adama bagyşladyňmy, şo bir hatmyň 100 müň adama. Meň özüm adatym şeý. Men hatym Kuran edemde, sen farz namazym bolsun, wajyp bolsun, sünnet bolsun menä hemme sogap etýän ämallarymyň sogabyny awwal başdan Adam ata, aleýhissalatu wessalam, Ta ahyrky pygamberimiz şularyň heman hemme zenan, oglan uşak, ýaranlar eke imanly bolup geçipdirler. Şularyň hemmesiniň ruhuna bagyş etýän we bütin musulmançylyk eke ýaşalyp ýa dünýeden gaýdypdyrlar. Şularyň hemmesiniň ruhuna şuny bagyş etýän, hatda ejem diýýän, dädem diýýän, kakam diýýän, babam diýýän, mamam diýýän, gadymy öz dostlarymyň adyny tutýan, Berdi agaň adyny tutýan, Kadyr Nihuýyň adyny tutýan, onsoň musulman Ýunusyň adyny tutýan. Şoňa meňzeş başşaki öz gawurýanlarym bar-da. Gurban ejediň adyny tutýan, dostlarymyň adyny tutýan, Ahmet hojaň adyny tutýan, Berdi agaňky, ha, ol Kary Ýatanlar rahmetullahyň adyny tutýan. Onam aýtjak bolýanym, eneňe, ataňa hatym Kuran gerekmi baba, ene Amanlahyň çykypdyr. Gaýgy etmäň asyl. Hemmejegiňize biz, men, meni nowy çykypdyr. Ýarym bir ýalam şu ugurda pul almaklyk haram ýaly. O wagt şu mesele hal bolan soňra müňlerçe müňlerçe ummatda hatym bolupdy. Wagty ki men Kuran okypda hatm etmekligimde sogabyny oňa muňa bagyşlamaklykda men bir adama bagyşlaýyn külli ummata bagyşlaýyn şuň hakynda sogap kemelmeýän bolsa näme manasy bar meň eneme hatym çykma bar eneňe hatym çykyp dur men O-da çykyp dur saňa şeýdip bagyşlasa, o-da çykyp dur şeýdip bagyşlasa. Şu gürrüň asyl gerek gürrüň däl. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Eger şu meselä şu borum düşünilse ýöne. Farz namazyňy oky, sogabyny bagyşla. Sogap azalmaýar diýipdi alym. Nefliňi-de bagyşla, sünnetiňi-de bagyşla, wajybyňy-da bagyşla, sadakaňy-da bagyşla. Bir adamy bagyşlama, külli ummata bagyşla. Adam ata ta ahyry noktaýy kyýamat imanly adamlar gelipdir-le, geljekle, diri adamlar, ölen adamlar Hemmeniň ruhuny bagyşla, wagty sogap azalmaýar diýýär. Şu gürrüň bize näme gerek? Gürrüň hal boldy dälmi? Bulam beýle. Indi baraýly şu ahun agadan şu etýän işiň hakynda. Kuran näme diýýär? Allah Taala diýipdir, Ve la teşteru bi ayati semenen qalila diýýär. Indi Kuran bilen, şerigat bilen dünýä satyn alma diýdi. Semenen kalile azajyk matada öňde bir diýen ha Hudaý Taala azajyga satma diýipdir biz käni satýas diýen ha Sure Nisa ýetmişlenji ýedinji aýat näme diýýär Kul meta'ud dunýa kalil diýýär külli dünýäniň matasy Hudaý Taala az diýýär ýöne şu Kurany okyp külli dünýäni alsaň ýene Hudaý Taala az diýipdir Onuň inen eken 41-nji aýat Sure Bakarada Allah Taala näme diýýär? Ve aminu bima anzaltu iman getiriň ol bir zady ki men Allah inderdim musaddikan lima ma'akum eý ýahudylar siziň ýanyňyzdaky bar kitaba tasdik bolanda şi ve la tekunu awwala kafirin bi awwalky kafir bolmaň şu Kurana ve la teşteru bi ayati semenen kalila meni Allahnyň şerigatyna kitabynyň gybalynda dünýä satyn almaň diýýär. Bir aýatda, La ýeşterune bi aýatillahi semenen kalila, Imanly adamlar Kurany, şerigaty dünýä satmaýarlar diýip, açyk Aly Imranyň 199-njy aýatynda, Maidanyň 44-nji aýatynda, Sure-i Tobanyň dokuzynjy aýatynda şeýle bir zadyň telekeligi musulman doganlarym aça-aça barasyn gelendir. Aça-aça gelendir. Indi bir hadysa, Pygamberimiz hakynda näme diýipdir bilýäňmi? Ikrau el-Kuran diýip Pygamber sallam. Pygamber sallam açyk şahyna aýdýar ki, Kurany okyň diýipdir. Wa la taglu fihi. Kurany okyp düşünip aladasynda bolmaklyk bilen Kurany öz aklyňdan öz oýuňdan bir zat diýme diýipdir. Wa la tejfu anhu. Kurandan göwräňi çekmäň. Kurany okyň, Kurandan araňyz açylmasyn. Wa la ta'kulu bihi. Kuran bilen iýmäň diýipdir. Ahun aga gülden gyýmat-a goýamak, näçe berseň ber-ä diýip, elam edipdir. Pygamber näme diýýär? Ve la ta'kulu bihi. Kuran bilen iýmäň diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlar, şu zatlar ýagny bar, şerigat boýunça dogruja günäkärçilik. Ulamalar dogruja haram diýip aýtýarlar. Ine lekin bunda Kuranyň gürrüňi, hadysyň gürrüňi bize ölçeg Hanefi mezhep, Hanefi mezhep şularda çykaryp durlar ýa Syrahatan Reddül Muhtarda Fetawa Darul Diyubetde şuny ýazypdyr. Fel hasil diýýär, Reddül Muhtardan getirýär. Hawa. 9-njy jildiň 77-nji sefesinde. Fel hasil diýýär, şu aýdan jilde görä fark etmez. Enne ma şa'a fi zamanina min qiraatil ajza bil ujreti. Nagada adamlar bar, Kuran para-para okaýarlar, bil ujret. Ýagny puluň gybalyna. La ýejuzu diýipdir. Munda bu zat dogry däl diýýär. Li'enne fi bil qira'a we i'ta tawallil amr wal qarar wal qurra wal qira'ati li ejlil mal diýýär. Okyp durmaklyk kitapy dünýä malyndan çyn diýipdir. Dünýe malyndan çyn okylan diýýär, hem okan günäkär diýýär, hem okylan günäkär şu getirýär. Oşa taýdan saýmana kary getirýärler ahy. Hamana. Indi ol, ol amalyňa özi dogry däldi. Girende Kuran oky, çykanda Kuran oky, kitapda ýok gardaş. Gelen aýat bilmäne gelýär, Essalamu aleýkum we aleýkum esselam, oturar, Allah kuwwat berer, imanly bolsun, Allah galanyna abraý bersin. Allah kuwwat berdi ýogsa çykyp gitmeli. Girende Kuran oky, çykanda Kuran oky. Kitapda ýok gardaş. Näme aýby bar, näme aýby bar diýip, şu bärdäkiler özlerinde düzüwli, aýby şu kitapda ýok. Hanefi mezhep dälmi siz? Bir zat bolsa bize wehhabi diýýäňiz. Wehhabi diýýärler Kurandan sünnetden öz akyllaryny oýlandyryp bir höküm çykarýarlar. Sen eger hanefi mezhep bolsaň, şu edilýän işi sen gel hanefi mezhepden sabyt et. Barmy? Bar bolsa biz-de etjek şony. Biz onda şu eger şol amal dogry diýip aýtjak-da bolsak bar ahym. Aňyrdan kary Kuran pula getirýärler-ä, musulman doganam dogry däl. Oşoňa meňzeş şuny kim Arada aýdýar bu gelende. Karylar zatlar okaýarlar Kuran okaýarlar muşkil ýok okadymlar. Bizde başarsak okaýarys. Men indi palança ýyl hatym çykdym elhamdülillah. Ýöne Hudaý üçin çykmaly. Karylar günüň bar gabul. Emma karylara pul berjekmiňiz? Metjidiň adamlary hususy suratynda baranda adamlar üýşsünler, gürrüň etsinler. Sen näçe çykarjak, sen näçe çykarjak? Çykar bir ýüz milliony. 100 million çykar, 200 million çykar. Karylaň şymar kartçany alma, eteşden guýla goýber. Goý gönensin, Kuranyň yzyndan gaw edip gitsin. Emma özlerine aýdyp, öňçä gyýmat belläp, ýene bir zat edip, bu musulman dogan şerigat boýunça asyl dogry däl. Dogruja haram zat. Ýa görseň türkmenler maňa ahyrda pul üýşürýärler-de. Hop agajan, nädip Kurany harlaýarsyňyz? Nädip karylary harlaýarsyňyz? Meger şunuň üçin okydylan bolar. Siz üýşürjek dämiňiz hususy suratynda, üýşürtmeç suratynda näme edamaly? Beramaly. Ýa nägadar aýal doganlarymyz, erkek doganlarymyz özleri şoby hepsi bar, zady bar. Hulasa şo suratda Kuran öwretýärler. Soň hem hediýe diýip getirýärler. Musulman doganlar bilýäňmi? Hediýe diýip getirýär. Şo zatlary gyzy mustagym bermeli. Ki şu ders berýän adamyň yhlasy jaýynda galsyn. Näme kän şumara kartýan. Oturan ýerinde telefon, meh, yndyryp goýberýärsiň. Puly beriň, ýöne bihabar beriň. Hudaý üçin ekram etjek ussadyňy. Günüň şona kömek bolsun, gawy zat. Hiç bir ilat ýok munda. Emma Kuran öwretdi diýip, hatm etdi diýip, ýene bir zat etdi diýip, şu zatda musulman dogan düýpdürje bilen, Malahym ortadan şu zatlary götermeklik gerek. Ozal başga bir göreýin galan zat bolsa aýtmaklyga. Sözüň gysga musulman doganlar, şular ýeke şeýdip gezip ýörler-ä. Pygambaryň täjini başynda goýup, kaza mezaly ýazyp, hatmy Kuran okaýas, palan etýäs. Musulman doganlar, hemme ahun mollany bir aýaga çalmaň. Biziň içimizde gawy-da bar, Teleke-de bar biziň aramyzda. Her haýsy bizde bolup dur. Bizde bir jemaat bar. Ylmyna amal etýän ulamalaryň yzyna düşüň. Ylmyna amal etýän ulamalardan zat soraň. Hemmesine ynam edip bolmaýar. Hemmesine şu suratynda bar bil baglap bolmaýar. Biz elhamdülillah hanefi mezhep, mezhep boýunça amal etýän ulamalar bar. Şolaň aýdanyna görä bolsak, inşallah şoň berekedine dünýe ahyrdymyz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hop inşallah men indi sorag jogaba girjek. Mundan çykaýyn. Sagatda 9 bolupdyr. Biraz sorag jogap inşallah bolsun. Hudaý taala kabul etsin. Muny sebili inşallah geler.